2023-nji ýylda Amerikada Aziýadan bolan 50 000-den gowrak adam Birleşen Ştatlary bir kanun girdi diýip Birleşen Ştatlaryň Montana ştatynyň Respublikan senatory Steve Daines 12-nji martda geçiren medpuat ýonygyna Amerikada Aziýadan bolan bir ýokary wezipeli emeldara salgylanyp gurrun berdi. Bu barada Britaniýanyň Daily Mail neşri habar berýär. Abaşada gaşwatalgy ýüz tutmalar boýunça kaziýet diňençiklerini esewan edýän transaksiýa ýazgylarynyň seljeriş merkeziniň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda Merkez Aziýa ýurtlarynyň bolan adynyň 40 000 adam Birleşen Ştatlarda gaşwatalgy durumy boýunça kaziýet diňençigine garaşýar. Şolardan 2 000 adam Türkmenistanyň raýatlarydyr. Şeýle-de 17 000 Özbegistanly, 7 000 Kyrgyzstanly, 3 000 Täjikistanly we 2700 Gazagstanly hem kaziýet diňençigine garaşýar. Abaşa senatorynyň Merkez Aziýadan bolan ýokary wezipeli çeşmesi ýurdun çägine bolup biljek terror hüjümi ähtimallygy barada alada bildirýär. Deýnis bu migrantlar Abaşanyň milli howpsuzlygyny wehim hasaplaýar. Soňky ýyllarda Merkez Aziýalylaryň Meksika bilen aradaky serhetden Birleşen Ştatlara bir kanun girmek bilen bagly habarlar has köp peýda bolýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň özbek gulugy geçen tomysy Meksikadan Birleşen Ştatlara bir kanun girýän Özbegistanlylaryň ýygyny çaldy. Çetin ahvallar zordan biriydi. Oradan biriydi. Kim olsun? 2,5 milyon üç adam. Olmaz bollarımın gelecek üçün çıktı. Derine maglumatlar Merkez Aziýadan Meksika, ol ýerden Birleşen Ştatlary çenli uzayan howp hatarly ýollaryň hupatlaryny we tewekkelçiliklerini açyp görkezdi. Derine maglumatlaryna görä Daşkent, Duşen we Bişkek ýa-da Almatydan ýola çykýan ýolawçylaryň Abaşa syýahaty köplenç Istanbuldan başlanýar. Migrantlar ol ýerden Ýewropa paýtagtlaryna esasan Ispaniýa uçýarlar. Ýewropadan Latin Amerikasyna uzayan howp hatarly syýahat Abaşa Meksika serhedine tamamlanýar we ol ýerden Birleşen Ştatlaryň çägine bir kanun girilýär. Toshkent, Bishkek, Dushanbe yoki Olmaotadan boşlanadigan sayohatlarning birinchi manzili Istanbul. Istanbuldan Yevropa şaharlary asosan Ispaniýanyň Madridiga uchiladi. Keyingi manzillar Bogota, Panama, Nikaragua poýtagty Managua şahry. Şu ýergeçe samolyotda uçup gelinadi, keyin piyoda we maşinalarda ýüriladi. Nikaraguadan Gondurasga, Gondurasdan Gvatemalaya, Gvatemaladan Meksikaga geçiriladi. Omad kelse, u ýagy Amerika. Şeýle syýahat saýlap bolýan bir näçe Türkmenistanlynyň tejribeleri hem Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Bir türkmen maşgalasy hem edil Özbegistanlylar ýaly ilki başda Istanbuldan bir Ýewropa şäherine barýar. Ol ýerden Meksika aşmagy başarýar. Olar Meksikadan Birleşen Ştatlaryň çägine bir kanun girýärler we ol ýerde bir kanun migrantlar üçin ýörüýte lagerlere ýerleşdirilýärler. Azatlyk radiosynyň habarsary Türkmenistanyň iş eklenç we hasaňat ýaşaýyş şertleriniň gözleginde daşary ýurt döwletlerine çykmagy istek bildirýän adamlaryň köp bolmagyna galýanlygyny, migrasiýa daralaryna pasport nobertlarynyň uzaýanlygyny habar berýärler. Soňky ýyllarda Birleşen Ştatlaryň Green Card loteriýasyny utýan Türkmenistanlylaryň sany hem artýar. Abaşanyň döwlet departamentiniň web sahypasyna görä 2023-nji ýylda Abaşanyň Green Card loteriýasyny utan Türkmenistanlylaryň sany 2016-njy ýyldan deňeşdirilene 14 esse artdy. Resmi sanlara görä 2016-njy ýylda 91 Türkmenistanly Amerikada hemişelik ýaşamagy hukuk gazanan bolsa, 2023-nji ýylda bu san 1313 adama barp ýetdi. Azatlyk radiosu bu barada awgust aýyna maglumat berdi. Yerli habarçylarymyz oktýabr aýyny Liverpool Türkmenabad şäherine Birleşen Ştatlaryň Green Card loteriýasyny anketa doldurýan raýatlaryň sanynyň artanyny habar berdiler. Abaşanyň hökümet Türkmenistanyň halk içinde ýaşyl kart loteriýasy diýilen programma arkaly daşary ýurt raýatlaryna Amerikan ýaşaýyş durumuny almak mümkinçiligini döredýär. Ýylda bir gezek gurnalýan diversifikasiýa beýje utuşlaryna gatnaşyjylar ýörüýte anketany onlaýn görnüşde doldurup iýerýärler. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň raýatlar Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçihanasynyň üstü bilen Birleşen Ştatlara wiza açdyrýarlar. Abaşa wiza arkaly girýän Türkmenistanlylar ýurdun çägine kanuny esasda bolýarlar.